Ata, şun menemek dayda. Yok köşeceğim. Biraz kulol, ondan ekdayar. Ata, meni yan bulurlu ma? Günüdüğün işleten yağdarsın. Sonra öye gaydarlık başlarsın. Ay yok ya da marın ata ekday. Öy işlen näme? Biriyem değil ma ata? Gecen yumuşları. Ona mettim. Sonra yağdayanlık başlarsın. Yok diymerin söz veriyen. Yer bolya köşek. Aha, işlemeye gidiyen. Benim atamcan bilen işlemeye gidiyen. Ha filcağız mammar. Benim işlecek. Ece, men atam bilen işlemeye var ya. Uy, oğlum, yağdamarsın mı sen? Ay yok yağdaman Ece. Qaraş onu, ben sana iýmäge bir zatlar taýynlap bereyim. Ine, al bana. Ece, bu näme? Oğlum, azygarsın diýip bir zatlar taýynladım. Oho, yer yaldak mı? Näme aýby? Çörek oğlum, işläp ýadarsın öli bala gürler. Bal ýaly bolar öli ýersin. Ece, çörek ne edip bala urulsun ay? Mehmetcan, yor oğlum, gideli. Baryan ata, baryan. Bolya Ece, men gittim. Bor balam, akıllıca bolgun. Oy. Vah hey, tira tap boluver oğlum. Ata, arlar ne edip balya sayalar? Münglerçe güllerden yığınıya bağlam. Be, gendigini. Arlarım çörek yiyelerim kenay. Ay köşeceğim. Mehmetcan, ine oğlum sen şu kedekleri dövmeye koymak edey. Son yuvaş yoştan yer detmeden öğrenirsin. Bor ata. Ata, çöreğime bala urulmandır.
Öwrüljege demeňden ok. Sabır et oğlum. Öwürler, sen işläber. Sabır näde etmeli ata? Kısmatyna kaýyl bolup garaşmaga sabır diýil ya oğlum. Mine ýene düşünmedim. Düşünersin. Sen ataňa kömek eder. Ýadadyn mı köşejum? Ay yok, ýadamadım. Baryan ata, baryan. Hey. Çöregim baly urlen soň ýaýjakdym boli. Inne halis işläp açykdym. Bey! Bu çörege ballanam süýji bolupdyr. Yer köşejum, çöregiň baly urulmandirmi? Ata, dogrusu bula ballanam süýji bolupdyr. Oğlum, yaltan sağını tüyüzü, lehmetin nanı tüyüzü diýýärler. Halal lehmet çekilip, qadar bilinip iýilen, ürdögün çörek, yeri gelenine ballanla tüyüzü bolýandyr köşek. Şoň üçin oğlum, hiç hasan halal lehmetten kaçmagyn. Bolýar ata. Ata, müň süýji düni. Bolar eken, oňa diňe düşünür, ýergen siz rahmet çeken, maňlay derin hasyly, hasyjy bolar eken, oňa diňe düşünür, ýergen siz rahmet çeken, okaň işläň ýürekden, asla gowşatlan baly, we galaja dorsuňyz, Mehmetcan